Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyk haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2016-njy ýylyň 27-nji dekabry hepdäniň sişenme güni habarlar güneligi gepleşigimize başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. Russiýanyň Goranmak ministrligi Gara deňdiniň kenaryndaky Soçi şäheriniň golaýynda ýykylan harby ýolagçy uçarynyň kabina maglumatlaryny özünde saklayan esasy gara gutuýynyň tapylandygyny aýdýar. Ministrligiň medeniýet gullugynyň 27-nji dekabrda beren maglumatyna görä gara guta zeperi etmendir we ol derňew edilmek üçin Moskwa regionundaky howa güýçleriniň merkezi barlyk edarasyna uğradylar diýip Interfax habar agentligi ýazýar. Russiýanyň Goranmak ministrliginiň Tupolev Tu-154 kysymly uçary 25-nji dekabrda Siriýa uçmak üçin Soçiň günortasyndaky etrap şäheri Adleriň aeroportundan asmana galanyndan kän wagt geçmänkä ýere ýykyldy. Şonu uçaryň bortunda Russiýanyň ýaragly güýçleriniň resmi horunyň Tanymal Aleksandrov ansambliniň 64 agzasy bardy. Helakçylygyň netijesinde uçardaky 92 ýolagçynyň we ekipaj agzalarynyň ählisi öldi. 27-nji dekabrda resmiler uçaryň galyndylarynyň tapylan territoriýalarynda geçirilen gödlek işleriniň çäginde 12 jesediň we 150-den gowrak jesediň bölekleriniň tapylandygyny ma'lum etdiler. Meksikanyň Interjet howa ýollary kompaniýasy özüniň Russiýada öndürilen Sukhoi Superjet 100 kysymly uçurlarynda geçiriljek hökmany howpsuzlyk barlyklar sebäpli käbir reisleri ýatyrmaly bolandygyny ma'lum etdi. 23-nji dekabrda Russiýanyň häkimetleri özüniň Sukhoi kysymly uçurlarynyň birinde jaýryklaryň emele gelendigini anyklandan soň ýürütü görkezme çykardylar. Interjet kompaniýasy özüniň 20-den gowrak Superjet uçury bilen Russiýanyň iň uly müşterileriniň arasynda ýerleşýär. 26-njy dekabrda Meksikanyň sarp edijileriň hukuklaryny goraýan gullugy howpsuzlyk barlyklarynyň netijesinde adynyň 25 reisiň ýatyrlandygyny we munyň 680-den gowrak ýolagça täsir ýetirendigini aýtdy. Sukhoi uçurlarynyň iň uly müşterileriniň biri Russiýanyň Aeroflot howa ýollary kompaniýasy hem planlaşdyrylan ýerli reisleriň ençemesini ýatyrdy. 6 ýyla goloý wagt bäri Iranda öý tusulugynda saklanýan ýokary derejeli opozisiýon lider Mehdi Karoubi öz partiýasynyň baş sekretary wezipesinden çekildi. Karoubi Milli Inanç partiýasyna ýazan hatynda özüniň wezipeden çekilmegini gelýän ýylyň maý aýynda geçiriljek prezident saýlawlarynyň öňýände bütewligi goramak tagylasy diýip düşünürdi. Meniň 2011-nji ýyldan bäri dowam edýän ýagdaýymy we munyň haçana çenli dowam etjekdigini bilmeýändigimi nazara alanmyzda men öz dostlarym işten çekilmämi kabul etmeklerini soraýaryn diýip Şark atly reformist gazet Karouba salgylanyp habar berdi. Karoubiniň ogly Huseyn Karoubi kakasynyň wezipeden çekilendigini tasdiklady. 79 ýaşly Karoubi we Mir Huseyn Musavi 2009-njy ýylda geçirilen dawaly prezident saýlawlarynaky ýaşyl hereketiň liderleridi we reformist dalaşýarlardy. 26-njy dekabrda ýagny Sowet Soýuzynyň dargamagynyň 25-nji ýyl dönüminden bir gün soň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Sankt-Peterburg şäherinde öňkü Sowet respublikalarynyň bir näçesiniň liderleri bilen duşdy. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov geçen hepde telewiziýada görkezilen interwýusunda Putin 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň betbagçylyk bolandygyna ynanýar diýipdi. Bu dargamany ýygyna alyp bolmaýandygy sebäpli Putin öňkü Sowet Soýuzynyň giňişliklerini täze integrasiýa zerurlugyň bardygyny ynanýar diýip Peskov belläpdi. Putin bilen geçirilen duşa gatnaşmak üçin Ermenistanyň, Gazagystanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň prezidentleri Sankt-Peterburga bardylar. Bu duşuň dowamında Ewraziýa ykdysady birleşigiň we kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sammitleri hem resmi däl derejede geçirildi. Belarus Ewraziýa ykdysady birleşigiň we kollektiv howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň agzasy bolsa-da Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko bu duşa gatnaşmady. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan aýallaryň edermenligi baýragy bilen sylagylanan Tanymal Owan denen piloty Birleşen Ştatlardan başpena soran soň Owansanda güýçli çekişmäniň döremegine sebäp boldy. 26-njy dekabrda Owan hökümeti Nilufar Rahmanynyň bu kararyny öz ýurduny arka durmaga bellenenler üçin utanç diýip häsiýetlendirip, onuň ýurdu terk etmeginiň sebäbi hökmünde görkezen Owan denanlaryna garşy awanýan hoplar diňe bahane diýdi.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepliyer Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň uly bazarlarynda we sowda nokatlarynda satylýan haritlaryň muktary we görnüşleri täze ýylyň öňü sirasynda göz görtele köpelipdir. We ilkinji nowatda ençime wagt bäri satuwda bolmadyk towuk etiniň we ýumurtkanyň satylyp başlananlygy habar berilýär. Towuk etiniň dürli görnüşleri öňküsinden has gymmat bahadan bolsa-da şu günler satylýar. Bahasy 10 we 20 manat aralygynda. Hatda ýumurtka hem satuwda bar. Ony esasan ulaglardan we goşmaça sowda tekçelerinden satýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berýär. Türkmenistanda öndürilen towuk eti soňky bir ay goly wagtlap ýumurtka 2 hepde bäri satuwda bolmandy. Şeýlede şu günler paýtagtyň bazarlarynda dürli bahadan sygyr, goýun etiniň we balyk önümleriniň bardygy aýdylýar. Emma soňky günlerde Aşgabatyň bazarlarynda we sowda merkezlerinde ozalkysyndan has köp meşhurde satylýan azyk önümleriniň esasy bölegini daşary ýurtlardan getirilen haritler emele getirýär. Orsetden Ukrainadan we Gazakistandan getirilen süýjü kökeleri, süýt önümlerini daşary ýurtlardan getirilen gög önüm we miwe önümlerini görse bolýar. Ýöne bu haritlara haridar köp göze ilmeýär. Alıcıların agla we bölegi arzanrak bahaly şeker we daşary ýurtlardan getirilen hema öndürilen ýeri görkezilmedik il içinde buşun aýajyklary atlandyrylýan towuk etini satyn almak üçin nowata düzülýärler. Şu gün bazarlarda bar bolan haritler bilen deňeşdirilende has arzan bahaly şeýle haritlaryň köplenç goşmaça döredilen nokatlarda we köçelerde satylýanlygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Barahat bir mikroraýonda ýakynda açylan täze bazarda diňe 3 we 5 manat aralygyndaky bahadan satylýan şekeri we il içinde buşun aýajyklary diýilip atlandyrylýan arzan towuk etini satyn almak üçin duran adamlaryň nowatyny gördüm diýip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Aşgabatdaky ýene bir çeşmämiz teki bazarynda agdalan haritlaryň satylan ýerinde basabaslygyň dörenligine şaýat bolanlygyny aýtdy. Aşgabatda azyk önümleriniň ozalkysyndan köpelen wagtynda olaryň gymmatlanlygy hem duýulýar. Bir karar sowda merkezindäki Kämil dukanynda 70 teňgeden satylan türk çöregi indi 90 teňge durýar. Ýurtda öndürilen meskanyň bahasy daşary ýurtlaryň önümleriniň bahasyna golaýlap 180-200 gramy 6 we 9 manat aralygyna ýetdi. Diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatly söhbetdeşleriniň ýene biri aýtdy. Türkmenistanyň paýtagtynda şu gün dören azyk bolçulugynyň ýurdun welaýatlarynda göze ilmeýänligini Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan regionyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Hususan da şowda harit gytçylygynda bahalaryň hasam gymmatlanlygy aýdylýar. Güne bakar ýagy şu gün gyt harit ýokary hili un hem tapdyrmaýar. Gazakistanda öndürilen un var emma gymmat bahadan. Ýurtda öndürilen kökelerim 2 hisse gymmatlady. Paxta ýagy tapdyran ýagdaýynda da onuň hili öränerbet. Ýagyň hapalygyndan ýaňa nahar bişirende sawun ýaly köpürjegi gazany doldurýar diýip daşowdyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şeýlede onuň sözlerine görä Daşowut şäherinde we Sapyrmyrat Niýazow adyndaky etrapda 19 manatdan satylýan bir guty çilimi satyn almak isleýän alyjylar çilimiň gapdalyndan goşmaça Türkmenistanda öndürilen erkekleriň içki giyimini satyn almaga mejbur edilýärler. Şekeri satanlarında 3 manat 20 teňgelik bir kiletiniň gapdalyndan bahasy 4 manatlyk miwe suwuny hem satyn almaly bolýar diýip Daşowutly söhbetdeşimiz sözüniň üstüne getirdi. Aşgabatda şu günler çilim ugrundaky nowatlaryň köplenç göze ilmeýänligini sebäbi diňe döwlet gözegçiligindäki dukanlarda satylýan çilimiň satuwda seýrek bolýanlygyny, çilim satylan wagtynda bolsa nowatlaryň dukanlaryň köçe tarapynda däl, arka tarapynda döreýänligini yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna habar berdiler. Şeýlede azyk nowatlary howpsuzlyk güýçleriniň gözegçiliginde galýar. Daşowda her nowatda 4 sany ýol polisiýasy, 5 polisiýa işgäri we 2 sany milli howpsuzlyk wekili gözegçilik edýär diýip Daşowly çeşmämiz aýdýar.
Türkmen häkimetleri iladyň esasy azyk haritlaryny satyn almak üçin durýan nowatlaryna gözükçülügini soňky aýlarda güýçlendirdiler. Her bir nowata resmi geyimli polisiýa işgärlerinden daşary adaty geyimli howpsuzlyk wekilleriniň hem gözükçülük edýänligi habar berilýär. Döwlete degişli edaralaryň işgärlerine nowatlarda durmazlyk tapşyryldy we tutulanlaryň işden kowuljagy duýduruldy. Şeýle-de Türkmen häkimetleri nowatlaryň surata düşürilmezliginiň öňüni almak boýunça hem dürli çäreleri geçirýärler. Aşgabatyň ýaşaýjylary nowatlarda hatda mobil telefonlaryny ulanmagynyň hem çäklendirilýänligini aýdýarlar. Men şeker satyn almak üçin nowata garaşyp duran wagtymda telefonumy açjak boldum. Birden garajdan eşikli biri öňümde peýda boldy we "Näme diýen görköz telefonuny" diýip telefonumy elimden aljak boldy diýip adynyň eferde tutulmazlygyny soran Aşgabatly Zenan gurrun berdi. Soňky döwürde nowatda duran adamlaryň mobil telefonlarynyň elinden alynan pursatlarynyň hem ençemesi barada habar berilipdi. Geçen aýda Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa nowata suraty düşürjek bolanda hüjümet edýär edildi we onuň kamerasy elinden alındy. Türkmenistanda täzeliň öňü tirasyndaky azy öpçünçüligi, kanuny goraýjylaryň nowatlara gözükçüligi Prezident Berdimuhammedowyň azyk bolçulugyny öpçün etmek barada beren tapşyrygynyň ýa-da gabat geldi. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti ýurtda azy önümleriniň gytçylygyny, nowatlaryň dowam etmegini we bankomatlarda nakt pulun ýetmezçiligi sebäpli adamlaryň öz gazanjyny naktlaşdyryp bilmän kösenmegi ýaly problemalary resmi taýdan agzamazlygyny dowam etdirýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnüli gepleşigimizi dowam etdirýäs. Soňky aýlarda Aşgabatyň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy netijesinde şäher içindäki bazarlarda aljylaryň azdygy, ýaşaýjylaryň köplenç odolky jygyllyk häzirki altyn asyr bazaryna gidýändigi habar berilýär. Emma ýaşaýjylaryň şäheriň Demiradyk çetinine ýerleşýän bu bazara barmakda käbir kynçylyklar bilen ýüzeýiz bolýandygy aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowa giňişräk maglumat berýär. Aşgabat şäherinde ýerleşýän Gülistan Howda merkezi Tekka bazary, garaşsyzlygyň 15 ýyllygy, bahtiýarlyk, berkararlyk ýaly howda merkezlerinde soňky bir aýyň dowamında azyk önümleriniň hem tenagat haritlarynyň hem bahalarynyň iki hessa goly gymmatlamagy bilen Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň aglawa bölegi şäheriň demir gazagyna çykarylan odolky jygyldyk häzirki altyn asyr bazarynyň hyzmatyndan peýdalanmaga çalışýarlar. Lomay Howda bazary hasaplanýan altyn asyr bazarynda hem haritler odolkysyndan 30-40 göterim gymmatlan bolsa-da şäheriň içinde ýerleşýän bazarlara garanyňda bu bazarda narhlar birnäme arzarrak. Şäheriň içindäki bazarlaryň satyjylary hem haritlarynyň agramly bölegini altyn asyr Lomay Howda bazarynyň alyp şäherdäki bazarlarda satýarlar. Haritlaryň bahalarynda tapawut barlygy sebäpli şular şäheriň içinde ýerleşýän bazarlaryň alyjysy ören az görünýär. Emma haritlaryň bahasynyň peträkliginiň peýdalanmagy isleýän altyn asyr bazaryna barýan alyjylar bugünler bazarda dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Altyn asyr bazaryna şäheriň içine hyzmat edýän belgili awtologlar barmýar. Soňky bir ýylyň dowamında hususy awtolog eýelerine kire etmäge mümkinçilik berilmeýärligi sebäpli ol ýere barýan hususy taksilaryň hem hususiýetçilikdäki awtobuslaryň hem sany juda azaldy. Bazara barýarlaryň köpüsi öz awtologlary bilen bazara barýarlar. Bu bolsa bazaryň içinde uly maşyn tyknyşyklaryny emele getirýär. Bazaryň derwezesinden giren awtolog eýeleri öz barjak bölümlerine ýetdänçäler tyknyşykda maşynyň içinde bir sagata golay oturmaly bolýarlar. Göwönüm satylýan bölümiň içine odal bir manat alyp maşynlary goýberýän bolsalar, şuguller ýokardan barlyg bar diýip maşynlary seksiýanyň içine goýbermeýärler. Seksiýalaryň arasyndaky ýollarda hem uly tyknyşyklar emele gelýän bolsa, ýüzlerçe metre uzap gidýän gök bazaryň içine aýlanyp, haritalyan alyjylar hem öz awtologlaryna çelli elleri ýükli ýöremeli bolýarlar. Awtolog tyknyşyklarynyň geçip bilmän, galtak tutýan alyjylar hem kösenýärler. Özlerinde awtolog bolmadyk alyjylar bolsa, bazaryň derwezesiniň agynda nowata durup, ýa-da gaýtmaň alatasynda sagatlap maşyna garaşýarlar. Şular altyn asyr bazarynda hem göwönümler, alma, hurma, mandarin, armut,
Kartoşka toğan ýaly harytlar her kilosunda 1 manat gymmatlan bolsa, odal 9 manata durýan elektrik lampalary häzir 15 manat. Odal 10 manata durýan stapel matalarynyň bir gymlygy häzir 20-25 manata durýar. Duzlanan silyotka balygynyň 1 kilogramynyň 2 ay odal 10 manat bolan bolsa, ol häzir 1 kilo 20 manata durýar. Bayramçylyk taçagyny bezemekçi bolan eli ýuky maşgalalar bolsa, şular ardarrak we hala azyk önümleriniň gözleginde. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň prezidentligine 9 dalaşgar hasaba alyndy. Türkmenistanyň nowatdaky prezidentligi üçin hasaba alynan dalaşgarlaryň sany 9-a ýetdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, ýurdun saýlawlary we salaşyklary geçirmek baradaky merkezi topary 26 dekabrda raýatlaryň inisiativ toporlar tarapyndan hödürlenen ýene 5 kandidaty belli aldylar. Duşenbe güni hasaba alynanlar: Marw welaýatynyň häkiminiň ornasary Jumamurat Annaýew, Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň direktory, mejlisiň deputaty Rahman Mustafa Kuliýewiç Durdyýew, Daşuwuz welaýatynyň häkiminiň ornasary Meret Durdy Iskenderowич Gurbanow, Ahal welaýatynyň baş ykdysadiýet we ösüş müdürliginiň başlygy Serdar Berdimuhammedowich Jelilow, Türkmen Himiýa döwlet konserniniň Garaboga sulfat önümçülük birleşiginiň baş direktory Süleyman Nepes Oraznepesowich Nurnepesow daglar. Geljek ýylyň 10 fevralyna geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna mundan öň Ýurdun Demokratik Partiýasy häzirki prezident Gurbanguly Berdimuhammedow, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasy, Rysgal Raýatlar Täjirçilik Bankynyň müdüriniň başlygy Bekmurat Ataliýew, Agrar partiýanyň Marw welaýat komitetiniň başlygy Durdugulyç Orazowy dalaşgar hökmüni hödürläpdiler. Dalaşgarlary hasaba alyş toporundan soň kandidatlaryň raýatlar bilen duşuklary şeýle-de yerli media arkaly agitasiýa kampaniýalary başlanýar. Şol bir wagtda yerli syňçylar prezidentlige dalaş edýänleriň ilat arasyna onçokly köp tanylmaýanlygyny, şeýle-de häzirki ýurt baş tutanynyň hiç hili bäsleşiksiz 3-nji möhlete prezident saýlanjakdygyny çaklaýarlar. Ýatlak geçsek Berdimuhammedow ozulky prezident Saparmurat Niýazow ýogalundan soň geçirilen 2007-nji ýyldaky saýlawlarda 6 bäsleşiň arasyna sesleriň 89%-ni, 2010-njy ýylda bolsa 8 dalaşgaryň arasyna sesleriň 97%-ni alyp ýeňiş gazanypdy. Bu aralykda Berdimuhammedow duşenme güni çykyş edip ýurdy mundan beýlek hem östürjekdigi baradaky berin wadalary bilen bilelikde teleýaýlymlarda özüne berilen wagty beýleki dalaşgarlaryň peýdalanmagyna berýändigini yglan etdi. Ýurdumyň teleýanlaryna özüne berilen wagty Türkmenistanyň prezidenti wezipesine beýleki dalaşgarlara paýlamagy, saýlawlar we salaşyklar geçirmek baradaky merkezi topordan haýyş edýän. Türkmenistanyň täze şu ýylyň sentýabrynda düzediş girdilen konstitusiýasy esasyny ýurdun prezidenti 7 ýyl möhlet bilen saýlanýar. Şeýle-de täze konstitusiýa prezidentligi kandidatyň aňry ýaş çägini aýyrmaly etdi. Türkmenistanyň prezidentlige ýurdun çäginde dogulan 40-dan ýaş bolmadyk döwlet dilini bilýän soňky 15 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň hemişilik ýaşan we döwlet idaralaryny işlän raýat saýlanyp bilinýär. Türkmenistanyň şu wagta çenli halkara gurumlar tarapyndan azat we adalatly diýilip ikrar edilen 2 saýlaw hem geçirilmedi. Adatlyk Radiosu özüniň adathabar.com web saýtynda
Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada iýdigderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny Türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azatxabar.com Türkmenistanyna petiklan hirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemisi arkaly azatxabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basam. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azat radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizi men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşoğuz welaýatynda okuwçylardan mekdepleriň öňünde täze ýyl arçalaryny dikmek üçin pul serişdeleri toplanýar. Könürgönjiň mektepleriniň biriniň mugallimasy Azatlyk Radiosy bilen habarlaşyp, mektep direktorunyň etrawyň iň gowy täze ýyl arçasy diýen bäsleşi üçin okuwçylardan pul toplap arçany satyn almagy tapsyrandygyny aýtdy. Bularyň soraýan 15 metrlik emeli ýolkosy 3000-5000 manat ağırlygynda durýar. Garaz onuň bezegi şaýsepleri bilen birlikde her okuwçydan 20 manat toplamaly boldyk, diýip özüni sülgün atlandyran muallima gurrun berdi. Ol etrawyň beýleki mekteplerinde de okuwçy tanana görä pul toplanandygyny, çetdäki az okuwçyly mekteplerde 100 manada çelini sorulandygyny aýdýar. Bizden hem talep edýärler, bolmasa öz jübiňizden çykaryň, diýip haýwat atýarlar, diýip klas ýolbaşçysy Sülgün muallima aýtdy. Okuwçylardan we muallimlerden täzil üçin salynýan pul salgydy dogrusynda welaýatyň degişli bilim resmiýetlerinden we mektep müdirlerinden nähildir bir maglumat almak başartmady. Bu ağırlykda Daşoğuzly ene atalar täzil bayramçylygy bilen baglylykda okuwçy çağlaryndan maliýe serişdeleriniň talap edilmeginden maşgala büdjetine uly agram salýandygyny aýdýarlar. Aýlyklar berilen ok, azy harytlary gymmatlap ýitip barýar. Täzil bayramçylygy, sowgatlar, toýly waslary diýip, diňe şu aýyň özünde 400 manat çykarmaly boldyk. Çağlarym kemsinmesin diýip, öý harytlaryny geçen ýerinden satdym, diýip iki okuwçynyň ejesi Ogulgerek daýza Azatlyk Radiosynyň ýerli çeşmeleriniň birine gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň Daşoğuzdaky çeşmesi Ogulgerek daýzanyň kyýaly ýagdaýy düşen başga-da enatalaryň köpdigine ünsü çekdi. Yeri gelende ýatlatsak, mundan owolda Daşoğuzly bilim işgärleriniň ene atalaryň üstüne okuw prosesine degişli bolmadyk maliýe çykdyjylary salanypdy. Şu aýyň dowamında Daşoğuz welaýatynda her mektepden gyşky dinç alys mewsüminde ýurduň dinç alys merkezlerine okuwçylary iýermek üçin ene atalardan, mektebiň mugallimlerinden, tämizçilerinden we garawullaryndan mezburi ýagdaýda 10-15 manat ağırlığında pul toplanıpdy.
galy bersedi. Resmi türkmen mediasy häzir ýurdun ähli owa şäherlerinde gurunalan täzil arçylarynyň daşynda çağlaryň gol tutup satlanýandygyny habar bersedi. Bu baýramçylyk bilen baglylykda okuwçylary, olaryň ene atalaryna salynýan mezwuri pul çykdyjylary barada kelam agy söz aýdylmaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Türkmenistanyň serhat ýakasyna golay ýerlerde ýaşaýan awgan türkmenleri Türkmenistanyň teleýalimlerine tomaşa edýär. Awganistanda ýürüýte türkmen dilinde gepleşik berýän radio we teleýalim bolmandan soň awgan türkmenleri çanak antenalar arkalam türkmen teleýalimlerine tomaşa edýär. Türkmenistanyň teleýalimlerinde berilýän gepleşikleriň awgan türkmenleriniň arasynda türkmen diliniň ösmek üçin hem bähbetligini türkmen wekilleri aýdýar. Çagalar üçin berilýän gepleşiklere awgan türkmenleriniň çagalarym tomaşa edýär diýip Han Çarbaq etrabynyň ýaşaýjysy Muhammed Kasym Döwleti aýtdy. Türkmenistanyň elbetde teleýalimlerine hemmejine tomaşa edýän türkmen awazy, ýaşlyk maşgalalarymyz, çagalarymyz hemmejige türkmen telewizionyna tomaşa edip oturýarlar. Çağalarımız köprek şil körpelerin bernamalary baş, körpe çağalar üçin şolara köprek garaýarlar. Türkmenistanyň teleýalimlerinde awgan türkmenler üçin hem ýürüýte gepleşik berilse diýip ol umyt bildirdi. Awganistan türkmenleri şoňa goşulsa-da, telefony bizler şoň bilen jaň edip şonun permaýyş aýdym goýup bilýärler. Şu ýerde Türkmenistanda hat berip bilýärler. Bizler hem şu ýerden Afganistandan şoňa hat bersek, jaň edip şolar bilen gepleşip hem söhbet bolup bizler halan istan aýdymlaryny şurada goýdurup bilsek, haýyş etsek şonu. Telekanallar şöyle gelse bizleriň halymyzdan, ahwalymyzdan sorasa, bizler qaýsy gün görüp ýörs Awganistan nähili eken, Awganistanda türkmenlerimiz nähili ýaşaýar eken. Jowzan welaýatynyň Akça etrabynyň ýaşaýjysy Abdulgany Çerkez bolsa, Türkmenistanyň telegepleşiklerinde diňe Türkmenistanyň prezidentiniň mahabatlanyrlýanyny aýdýar. Türkmenistanda mana biler görýär telewizionlary arkadagymyz diýip telewizionydan eksini ýapşyryp diktatorlyk işler edilýär. Telewiziony eksini ýapşyrar, ola bagşylary adym tutdurup goşdurar, bagşylary bu prezidenti goşup aýtsa, hatda biler Awganistandaky türkmenler ýolýar şoňa. Diňe ýaşlar dälde awgan türkmenleriniň gojalaram türkmen teleýalimlerine tomaşa edýär. Türkmen telegepleşikleriniň awgan türkmenleriniň köp zady öwrenýändigini Jowzan welaýatynyň Hamýab etrabynyň ýaşaýjysy Muhammed Halim aýtdy. Altyn asyr bar, gurrak şonu görýäs, mirasyny hem görýäs. Bizler gurrak ýaşlaraklymyz altyn asyryny seretýär. Ana ýaşlarymyz bolsa şo ýaşlygyny görýär, ýaşlyk kanalyny. Mirasyna mana garradymlymyz görýär, hemmesini hem görýär. Altyn asyrda bolsa asasy ragdatlaryny aýtýar. Bizler şondan köp gepleri öwrenýär. Tapýar satda şondan türkmeniň ozalky zatlaryny şondan öwrenýär. Bizler şo zat täzelikden eşitýär, şondan eşitýär. Türkmeniň dillerini ýa bazı adyny bir türkmen medeniýetlerini onda görýär. Dünýä habaryna bolsa goşulan ýokdur. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.